بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوذيت في سبيل الله ما لم يؤذ أحد وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Trudi bi adad hadi dinga Rasuli rahmetel lil aleminga Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Aziz gadyrly hurmatly Uzagu ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň silsilewar sabaklaryny diňlemeklik üçin yhlas bilen amal niýeti bilen teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler bu gün bul mejlisde Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 25-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Wagtyky Resulullah sallallahu aleýhi we sellem paýgamberlik berlenden soň Üç ýyla çenlin hufiýa dawat berdiler we ybadatlary hem hufiýa etýärdiler, tilawaty Kuran, namaz we Allah Tagalanyň bendelik we ybadatlaryny merdimlerden hufiýa tarykada etýärdiler üç ýylaça. Üç ýyldan soň Allah Taala tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ferman nazyl boldy. We enzir aşiretekel akrabin. We Allah Taala hükmetdi ki fasda bima tu'mar we a'rid anil jahilin. Allah Taala aýtdy ki Indi merdim öwrenişdi. Birden alaniýe dawaty şuru etseň, merdimiň eşidip görmedik gepini aýtsaň, ki onuň özi resmu, rawaju, an'anatlaryna hylaf bolsa, Päh, diýer merdim derrew, bu närakam gep aýtdy, muny ömrümizde eşidip göremiz ýokduk. Hemme merdim muhalyfatçylyga amada bolýar. Allah tebarek we taalanyň her bir işi hikmetden haly däl. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hekimana tarykada dawat bermekligi talim berdi. Pygamberlerimiziň üç ýyllap dawatlary hufiýa we hususydy. Üç ýyldan soň Allah Taala alaniýe we umumy dawat bermeklige şuru etdi. Allah Taala aýtdy ki, Fasda bima tu'mar. Saňa Allahtagala tarapdan emredilen zatlaryň hemmesini açaýana we aşikara kowumlaryňa izhar etginiň diýdi. Kowumlaryň märekelerine, mejlislerine, dawatlaryna, köçe we bazarlaryna baryp merdimi islama tarap dawat berginiň diýdi pygamberlerimize. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem üç mertebe kowumlaryny nana çagyryp, nan iýip bolandan soň islama we imana, Kur'ana tarap dawat berdiler. We bir mertebe hem Kuý Safa dagyna çykyp, hemme merdime kygyryp alaniýe Yslamy, musulmançylygy aşikara edip, merdimleri Allahtagalanyň azabyndan, dowzahdan gorkuzyp, merdime dini yslama tarap dawat berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hufiýe dawat berýän wagtlarynda merdimiň muhalyfatçylyklary sathyty, mamulyty, istihza-u tamashur tarykada, ittihamat-u buhtanat tarykada we Merdimiň ortalarynda syndyrmeklig-u Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gaýbatlaryny etmeklik tarykada muhalyfatçylyk görkezdiler. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aç-aýana we alaniýe dawaty şuru edenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muhalyfinleri ki olaryň serkerdesi, olaryň reisi Pygamberlerimiziň atalarynyň dogany Abu Lahab we kowumyň ketde moýsefidi Abu Jahl we pygamberlerimiziň hemsaýasy Ukba bin Abi Mu'id, As ibn Wail, Walid ibn Mugyra, Utba bin Rabi'a, Şeýbe bin Rabi'a, Kelde ibn Usayd, Ahnas ibn Şuraýk, Ubeý ibn Halaf, Umeýýe ibn Halaf, As ibn Wail, Ana şu rakam kowumlaryň bazy moýsefitleri, serdarlary, baýlary te. Bular muhalyfatçylyga turdular. Bular Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hasap etmezlik etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge içgaraçylyk we haset etdiler. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kuhy Safada alaniýe dawat beren pillany kablan eşitdiňizi ki, Abu Lahab daş göterip pygamberlerimiziň üstüne hawala boldy, Tebben leke ýa Muhammed, alihaza jema'tena diýdi. Saňa halakatlyk bolsun eý Muhammed, sen şunuň üçin bizleri jemlediňmi şul gepiň üçin? Diýip pygamberlerimize köp gaty-gaty gürrüňler aýdyp, pygamberlerimize daş atyp, pygamber sallallahu aleýhi we sellemge sögüp munuň özi Safa dagynyň ýapysyndan merdimleri hem alyp düşüp gaýtdy. Soň pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawatyny aşikara edenden soň Mesjidül Haramga baryp, Hane-i Käbäniň daşyndan aç-aýana tawaf edip, şo ýerde namaz okymana başladylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her bir jemlenişliklerine baryp dawat berýärdiler. Mekgäniň iki bazary bardy, birine Ukkaz diýerdi, birine Zil Majaz diýerdi we bul bazarlarga baryp pygamberlerimiz dawat berýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýardylar ki, Ýa eýýuhan nas, kulu la ilaha illallahu tuflihun. Eý merdimler, eý Allahnyň bendeleri, eý ummatlar, butlaryň ibadatyny goýuňlar. Aýdyňlar la ilaha illallahu. Bir Allahdan başga ibadatga laýyk Allah ýok. Tuflihun sizler şö diýip aýtsaňyz, bir Allahga bendelik etseňiz, bir Allaha etikat etseňiz, butlaryň ybadatlaryny goýsaňyz, sizler kamyýap bolarsyňyz diýdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawaty alaniýany Ukaz-u Zilmejazyň bazarlarynda, Hana-i Käbäniň daş-töwereklerinde şuruw etdiler. Ýaňky serdarlar muhalyfinleriň özi gördi ki, günbe-günden Muhammediň dini taraky edip barýar. Muhlis adamlar, muhlis jowanlar, muhlis moýsefitler, muhlis aýal-u erkekler dini islama dahyl bolup Muhammediň şeriatyna girip, munuň yzyna düşüp barýar. Bularyň aýdany tutulman barýar. Bularyň aýdany bolman barýar merdimiň içinde. Bular jemlenşdiler ki, Muhammedi bözüp öz ýoluna goýberseg-ha, ahyrynda baryp bizleriň janymyza bela bolar. Bizleriň elimizden serdarlyg-u, moýsefitlig-u, izzet-u, abry-u, haýsyýet hemmesi gider. Tamamy gyşlag-u, karýa-u, şähr-u, milletimize Muhammet we onuň tabyalary eýe bolar. Bizler meýdanda galarys. Diýip bular meşwere etdiler. Onda näme ederis? Abu Lahab aýtdy ki, Muhammediň agasy meniňem agam bolýar. Munuň yzyny tutup duran, mundan difa edip duran babasynyň jaýyna Muhammede hemkarlyk u gamharlyk edip duran agasy Abu Talyp bar. Wa Beni Haşym kowmunyň hem ketde moýsefidi. Eger bizler muňa açaýana zarar u nuksan ýetişdiribersek imkany bar ki ol kowumlaryny inagalaryny jemläp bizleriň mukabylymyza tursa şol jähetden awwal bilen şonuň ýanyna baraly wa oňa bir ahtar bereli wa öz iniňi kentrul etginiň diýip aýdaly Eger bizleriň ahtarymyzy kabul etse-hä edeni, etmese ondan soň onuň gilesi hem özünden bolar diýdi. Abu Lahab, Abu Jehal, As ibn Wail, Walid ibn Mugira, Ukba bin Abi Muaýt, Ubeýýe ibn Halaf, Ubeý ibn Halaf, Umeýýe ibn Halaf, Aswad ibn Abdülmuttalib, bul näçe serdarlar jemlenşip, Abu Talybyň ýanyna bardylar. Abu Talyp köp garryn, ýaş öten, Özi hem bir ajiz bolan moýsefitdi. Köp belan öýünden hem çykan ýokdy. Amma kowumyň içinde abraýy, izzeti, ruly milletiň içinde bardy, hemme ehtiram etýärdiler we hemme aýdanyny etýärdiler. We munuň ýanyna baryp, Bular öz arzyny we öz ahtaryýe kelamlaryny piş etdiler. Abu Lahabyň özi hemmesi tarapyndan namaýanda bolup, bularynyň özi aýtdylar ki, Eý Abu Talyp, seniň iniň, seniň seniň doganyň ogly Bizleriň ata-babamyzyň dinini betleýär. Bizleriň ata-babamyzyň dinine muhalyfatçylyk etýär. Bul butlar bizleriň hudalarymyzyki kança müň ýyldan bäri muňa ata-u baba-u baba kelanlarymyz ybadat edip gelip otyr. Muny batyl elan etýär. We bizlere ahmak u nadan diýip aýtýar ki, şul bijan butlara sizler ibadet etýärsiňiz diýip bizleri ahmak gurşaýar. Bizlere nadan diýip aýtýar. Ata-babalarymyza gumralyk ýolda geden diýip aýtýar. Sen şul iniňiň şul geplerini berdaşt etýärmiň diýdi. Garaň, Abu Talyby perrä mündirdi. Şeýtan, munafyk, muhalyfy din, muhalyfy islam, Muhalyfy Kuran, muhalyfy alym, muhalyfy mesjid-u medrese, Hakyň ýoluna muhalyf adam hemişe Hakyň tabedarlaryny hem öz goltugyna tartjak bolup köşüş etýär. Abu Talyby perrä mündirdi. Seniň ataň Abdulmuttalibiň Edip giden ybadatlaryny onuň ýollaryna batyl diýip aýtýar. Seniň babaň ýollaryna batyl diýip aýtýar. Bizleriň resmu rewaju an-anatlarymyzy batyl diýip aýtýar. Bizlere ahmak diýip aýtýar. Ata-babalarymyza gümra diýip aýtýar. Şul iniň şu gepini sen göterip ýörjekmi? Bizlere-hä şul gep götertmiýor. Eger iniňi gaýtarsaň, gaýtar! Gaýtartmasaň, bizler bilen iniňiň ortasyna düşme! Bizler onuň jezasyny hem bereris, ony bu ýoldan gaýtararys diýdi. Nauzubillahi min zalik. Abu Talyp köp hüşýar moýsefitdi. Köp danyşmentdi. Köp howsalalydy. Akly fikri jaýyndady. Bulara aýtdylar ki, Sizler howsaladan kar alyň. Sizler berdaşt ediň. Sabyrdan kar alyň. Bir sabyr ediň hany, eger şul has hadden aşyberse, ýoldan çykyberse men özüm bar öňünde diýdi. Sizlere men goýmaýaryn. Eger munuň özi Howaýy-howaýy gidiberse, gepi nahak bolsa, ýoly nahak bolsa men özüm gaýtararyn diýdi. Sizler sabyr ediň birnäçe wagt howsala ediň diýip bularga ýagşy gepläp bulary gaýtaryp goýberdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene hem şol tarykada dawatlaryny şunup etdiler. Amma Abu Talyp pygamberlerimize hiç zat diýmedi. Näme üçin bilýärdi ki pygamberiň ýoly hak. Getiren dini hak. Nazyl bolan Kur'an hak. Pygamberlerimiziň öz ýanynda aýtdylar ki inim diniň hak, ýoluň hak. Sen bigam sen wezipäňi enjam berwerginiň. Amma men şul kowumlarymdan uýalýan bolmasa menem iman getirjek diýdi. Şular maňa ar bererler. Meniň üstüme neň getirerler. Meni mejlis-u marekelerde şermende ederler. Şundan men gorkýan bolmasa men saňa iman getirjek inim diýdi. Garaň, hakdan ar etmeklik, Haky kabul etmeklikden neň etmeklik ynsany imandan aýyrýar aziz kowumlar. Abu Talyp pygamberlerimizi gaty ýagşy görýärdiler, lekin neňden gorkup, ardan gorkup, munuň özi musulman bolmady. Şol jähetden bul bir bizlere ketde sabak berýär ki, hakyň ýolunda neň etmeli däl, ar etmeli däl. Uýalma maryfatny örgen-urden, Tanur jaýyň bolar galsaň tanawwurdan. Sopallaý rahmatullahi aleýh diýr, Maryfaty Hudawendi, towhidi Hudawendi, iman-u islam, Kuran, mesjid-u medresäniň hyzmat-u difasyny etmeklikden uýalmagyryň diýr. Eger uýalsaň, tanur jaýyň bolar, tamdyr dozah jaýyň bolar, eger tanawwurdan galsaň diýr. Bul nurdan galsaň diýr. Bul nury yslamy hasyl etmeklikden galsaň diýr. Muňa uýalap, şerm edip, mesjide gatnasam merdim maňa sopy bolupdyr diýip aýdar. Maňa şaýh diýip at goýjak bolýar. Namazy köp okybersem merdim maňa ar berjek bolýar. Bir hili jowanlar şödük mesjide gelmän ýörýär. Abu Talybyň taryhyndan sabak alyňlar, Abu Talyp iki ketde moýsefitdi, röwşen fikirdi, danyşmantdy, aklu fikri jaýyndady, ta ahyry katreýi hun Muhammedur Resulullahdan difa etdi, amma uýalyp ar edip iman getirip bilmän galdy. Şol jähetden Hakyň ýolunda hiç şerm etmeli däl aziz komlar, jöwanlar moýsefitler. Hudaý nahasta şermu, ha, uýalsak, onda bizler hem Hudaý nahasta ýene Abu Talyp ýanak imany baý berip goýamaly. Allah nejat bersin, amin diýiň bu awazy bilen. Ha, bed işe, binamazlyk, birozalyk, şarap, kumar, süýthorluk, fysku fujurlyk etmeli bolan pilläsinde Hudadan hem uýalmaly we bendeden hem şerm etmeli. Musulman ol adamy ki, Allahdan gorkup we bendeden şerm edip ýaramaz işleri terk etse. Kafir we nadan we ahmak we jahil ol adamy ki merdimden şerm edip hak ýoly goýbarsa, namazy terk etse, ibadaty terk etse, merdimden uýalýan, şerm etýän maňa şaýh diýip aýdar, ýa maňa sopy bolupsyň diýip aýdar, maňa neň bererler, ar bererler diýip. Sabak almaly. Taryhy Islam kadam ba kadam bizlere sabak berýär, silsile ba silsile bizlere sabak berýär aziz kowumlar. Wagty ki Abu Talyp bilýärdi ki, inisiniň Muhammedur Resulullanyň ýoly we dini hakdy. Ýaňky gelen heýetlere, gelen serdar u moýsefitlere gep berip goýbardy. Olarga sizler sabyr ediň, howsala ediň, sizler bir pikirlenip görüň, Muhammediň etýän işlerini bir berresi edip görüň, derrew tizlik etmäň diýip bulary gaýtaryp goýbardy, lekin paýgamberlerimiz aýtmady ki sen bul ýoluňy goýganyň diýip. Wagty ki birnäçe aý ötdi, ýene paýgamber sallallahu aleýhi we sellem günbe-günden rüşd edip gidiberdiler. Taraky edip gidiberdiler. Pygamberlerimiziň okyany Allah Taalanyň iberen Kuranyty we onuň özi çykan pillasynda nubuwatyň mişkatyndan pygamberiň sineý mutahharinden çykýardy. Pygamberlerimiziň asaldan şirin zybany bilen munuň özi merdimleriň gulaklaryna ýetişdirilýärdi. Şol jähetden muhlyslaryň ýürekleri mum ýanak eriýärdi. Muhlyslaryň gözünden katra-katra ýaş akýardy. Günbe-günden aýal-u erkekler musulman bolup, dini yslamga hadym bolup, Muhammedur Resulullaha gulam bolmany başlady, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Muny ýene bular berdaşt edip bilmediler muhalyfinler. Munafykynlar, müşrikinler ýaňdan jemlenşip, köp gahru-gazap bilen ýene Abu Talybyň ýanyna geldiler. We Abu Talyba aýtdylar, Owalam seniň ýanyňa bir mertebe geldik. Bul ikilenji mertebe. Iniňizi gaýtarmadyňyz. Iniňiz günbe-günden tahribaty köpeldip barýar. Merdimi ata-babanyň ýolundan çykaryp barýar. Merdimi azdyryp, ata bilen ogluň ortasynda, dogan bilen doganyň ortasynda tafryka taşlap barýar. Naittifaklyk ijat etdi kowumyň içinde. Wa eger şu sapar iniňi gaýtarsaň gaýtar, gaýtarmasaň iniň we özüň we inagaň mukabylynda bizler durjak, ýa sizler ölüp halas bolarsyňyz ýa bizler diýdi nauzubillahi min zalik. Bu sapar öňküdenem görä birnäçe dereje, birnäçe çüri gatyryp tahdid etdi we yhtaryýa berdi. Abu Talyp hem Bularga aýtdy ki, men indi inimi getirip muňa bir kanaat bererin diýdi. Bu sapar bularga wada berdi ki, men inimi getirip we muňa kanaat bererin we inimge aýdaryn we sizleriň bul gepiňizi inimi bul ýoldan gaýtararyn diýip, bul ikilenji saparynda bularga kanaat berip goýberdi. Bular gidenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz ýanyna kygyrdy Abu Talyp. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy ki, Eý ini janym diýdi. Eý nury didam. Eý perzendimden görä ýagşyrak görýän. Oglumdan görä zyýadarak görýän. Inim diýdi. Sen öz garry agaň halyna rähm etginiň diýdi. Moýsefit agaň halyna rähm etginiň. Kowum bilen bizleriň ortamyzda muhalyfatçylyk taşlamagynyň. Bul ihtilafyň ody günbe-günden tutaşyp barýar. Owwal bir mertebe gelen pillän moýsefitleri gaýtaryp goýberdüm serdarlary. Indi bu sapar has jemlenşip, kahru-gazaba minip gelipdirler. Eger sen şul işi goýmasaň, onda ortamyzda katl-u kytal-u hunrizlik boljak we köp neferler zaýa boljak we duşmandarlyklar köpelip gitjek. Inim şul işiňi goýasaň näder diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge köp mähribanlyk bilen aýtdylar, gözýaş edip aýtdylar we köp nerimlik bilen aýtdylar. Garaň aziz kowumlar, bol mähriban aga bilen mähriban ininiň guftugusyna we bularyň tabaduleý nazar we tabaduleý hyýal we tabaduleý kelamlaryna garaň, wagtyky. Abu Talyp şo diýenden soň Pygamberlerimiziň göwnüne geldi ki, Men-ä-hä ketde süper, ketde dag arkamda ketde dipa bul agamy çotlap ýörtem. Bul meniň muhalyfinlerim, islamyň duşmanlary meniň agamy hem öz sapyna dahyl edipdir diýdi. Ýüregine şul geldi-de gözünden ýaş akdy Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň. Agamam indi meniň difamdan, meniň hemkarlygymdan, meniň gamharlygymdan el göterapdyr ýany diýip Pygamberlerimizem aglap goýberdiler. We yzyndan Pygamber sallallahu aleýhi wesellem aýtdylar, Eý agajan! Eý, aga jan, hop mutewejji bolup eşitginiň meniň gepimi, eger şul kowumlar meniň sag elime getirip güni goýsalar we meniň çep elime getirip aýy goýsalar we ondan soň maňa aýtsalar iki şul ýoluňdan gaýtgynyň diýseler, men elimdäki gün bilen aýy taşlaryn, amma Kur'an we hadisiň ýoluny we röwşenligini taşlamaýaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy. Sizem eger maňa muhalyf bolsaňyz, meniň duşmanlarymyň safynda bolsaňyz, menden difa we hemkarlyk etmeseňiz, men tenha ýeke we ýegana Allahdan medet diläp, men bul wezipäme dowam bererin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aglap jaýlaryndan turdular, dänigem gidiberdiler. Abu Talybyň pygamberlerimiziň bul gözüniň ýaşlaryna we bul gamu dertlerine gaty rähmi geldi. Ýaňdan yzyndan gygyrdy ki, inim bäri gel, inim bäri gel, inim bir bäri gelin tek sen. Yzyndan ýalbaryp-ýalbaryp gygyrdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem agalaryny köp ýagşy görýärdi. Gahar edip turup giden adam ýene pes gaýdyp geldiler we agalarynyň öňünde çöke düşüp oturdylar. We Abu Talypnyň özi aglap aýtdy ki, Eý, agasynyň nury çeşme, eý, agasynyň jiger göşew dilbendi, eý, agasynyň söwer inisi, sen gamgyn bolmagynyň, dyk bolmagynyň, Her närseýi ki saňa seniň Perwerdigaryň, seniň Rabbyň aýdypdyr, açaýana elan etginiň, Men seniň difaňy tamamy kowumyň içinde elan etýärin, ta wagty ki bedenimde bir katraýy hun bar, seni duşmana teslim etmeýärin diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy. Seni duşmanyň eline teslim etmeýärin diýdi. Ta wagty ki agaň zinde, ta wagty ki agaň perzentleri zinde, ta wagty ki agaň raýaty zinde, seni duşmanyň eline teslim etmeýärin. Sen bigam wezipäňe dowam berginiň, olarga men özümden danşiken jogap aýdaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawal. Eý kaşki. Abu Talybyň bu yhlaslaryna ýaraşa Abu Talypga iman nesip bolsady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abu Talyp dünýäden gidenden soň şuny ýaly aglaýardylar. Agam menden köp difa etdi, köp hyzmat etdi. Amma kowumdan neň edip, şerm edip, iman getirip bilmän galdy. Kaşki bir iman getirsedi diýerdiler. Abu Talyp wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden öz difasyny elan edenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gözleriniň ýaşlaryny syrdylar we agalaryna itminan berdiler, Jan agam, meniň ýolum 100% pisat hak. Meni Allah Taala kafy ynsanyýetiň üstüne pygamber edip iberdi we maňa Kuran şekilli mu'teber, muwassak, mustanad, haýrul kutub, tamamy kitaby samawilaryň serdaryny maňa Allah Taalanyň özi nazyl edip dur we meni Allah Taalanyň özi tamam pygamberleriň hatamy we ahyrkysy aýlandyryp iberdi. Tamamy jahana küreýi zemine ta kyýamataça geljek ynsana meni paýgamber etdi. Meniň ýolumda zerre barabar şek ýok aga. Menden difa etginiň, maňa hemkarlyk etginiň, maňa gamharlyk etginiň ki sen kamyýap bolarsyň diýip agalaryna itminan berdiler we paýgamber sallallahu aleýhi we sellem jaýlaryndan turup gaýtdylar, ýene hem öz wezipelerine dowam berdiler. Aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagty ki ýene hem öňküden zyýadarak öz wezipelerine dowam bermäne başlady. We muhalifin we kafirleriň özi gördüleri ki Abu Talyp ýene hem bu inisini gaýtarmady. We soň öz ortalarynda ýaňdan meşwer etdiler ki, munuň serdarlygy üçin, moýsefitligi üçin ýene bir mertebe haky bar ki baraly ýanyna. Üçlenji mertebe barandan soň eger gaýtarmasa, soň özlerimiz ikdam alaly katl etmeklige diýdi, nauzubillahi min zalik. Üçlenji mertebe jemlenşip bardylar. Wa barandan soň bu sapar bular bir nowjawany alyp bardylar, onuň adyna Ammara ibnül Welid diýerdi, Welidiň bir ogly bardy. Takryban 30 ýaşlaryň üstündedi, köp bir kawaralak, hopsurat, kadu endamlary barabar, Bir beste kowumyň içinde munuň özi bir baahlak we hopsurat jewan tanylýardy. We teşbih beren pilläsinde Ammara binil Welid ýanak bolsa diýip teşbih berýärdiler. Şu rakam bir hopsurat jewandy, şu rakam bir baahlak jewandy. Muny hem alyp bardylar. We soň Abu Talyba aýtdylar, garaň indi, üçlenji mertebe muhalyfinler we heýeti muhalyfinler baryp, üçlenji mertebede Abu Talypga aýtdylar, Eý, Abu Talyp! Eý, kowumyň serdary! Seniň ýüzüňden ötüp bilemiz ýok. Bolmasa-ha bizler iniň bilen näme etjegimizi bilýäris. Amma edip bilmeýärdiler, bul bir syýasatdy, näme üçin ki Abu Talyp däldi, tenha paýgamberiň hamysy. Bu owazy belent aýdan Muhammedur Resulullanyň hamy we muhafyzy kimdi? Allah jelle jelaluhudy. Syýasat berýärdiler, ahtaryýa berýärdiler, amma elinden hiç iş gelmeýärdi. Abu Talyp aýtdy ki, seniň ýüzüňden ötüp bilemiz ýok. Amma saňa bu sapar ýene hem bir mertebe bizler seniň ýüzüň üçin geldik we sen şul iniňden geçginiň diýdi. Şul iniňden geçginiň, bular bizleriň ortamyzda bilkul şeru-şoru, naittifak we tafrikany köpeltdi. Sen eger Geçmeseň, saňa ýene bir arz bar diýdi. Mana şul Ammara binil Welid, seniň iniňden jowanlygy kem däl, seniň iniňden ahlaky kem däl, seniň iniňden kuwwaty kem däl, seniň iniňden kaddu-kawarasy kem däl, seniň iniňden sermaýa-u döwleti kem däl, şul jowany saňa berjek, iniňden alyşlajak diýdi. Iniňi bizlere teslim etginiň we bul juwany sen teslim algynyň. Sen özüňe il aýlandyrgynyň, özüňe gulam etginiň, özüňe hadym etginiň, amma Muhammedi bizlere teslim berginiň, bul jowany biz ne saňa teslim berjek, Muhammedi bizleriň özlerimiz yslah ederis diýdi. Nauzubillahi min zalik. Abu Talib jogabynda aýtdy ki, Ajap bir ahmakana paýsal edipsiňiz sizler diýdi. Bul paýsalaňyz bir paýsaleý zulum diýdi. Bul paýsaleý adylana däl diýdi. Meniň 40 ýyldan bäri gözüň ýaşy bilen, ýüregiň gany bilen perweriş beren bakan zähmetim siňen jowanymy inimi sizleriň eliňize teslim etsem we onuň muka ony bolsa sizler katl etseňiz, oňa bolsa sizler zulum etseňiz, ony bolsa sizler öldürseňiz we sizleriň jowanyňyzy bolsa getirip men bakyp ýörsem diýdi. Bu ne rakam paýsala bul diýdi. Bu ne rakam bul adylana paýsala bul diýdi. Muny hergiz meniň kellämde akyl bar, men muny kabul etmeýärin diýdi. Mut'im ibn Adi diýen moýsefit bardy. Bul aýtdy ki, ey Abu Talib, Pikir etseň we kabul etseň-ä kowumyň saňa adylana paýsala we adylana meşwere berip otyr diýdi. Abu Talyp aýtdy ki, Kasam Allaha, meniň kowumym meniň bilen ynsap etmedi diýdi, maňa zulm etmäne geldi diýdi. Bul zulum hakykatda diýdi. 40 ýyldan bäri meniň perweriş beren inime bularyň ellerine teslim etsem, bular eltip katl etse we bularyň jowanyny getirip men işigimde muňa nan berip bakyp ýörsem bul Adylana paýsalam şul diýdi. Wa açaýana elan etdi ki, her iş eliňizden gelse ediň diýdi. Men hergiz bedenimde katra huny ki bar, Muhammedi sizlere teslim etmiyorum diýdi. Näme iş eliňizden gelse ediň, bugün Muhammed däl Abu Talib sizleriň mukabylyňyzda diýdi. Allahu ekber diýin Muhammed sallallahu Wagty ki Abu Talibden nahta jogaby eşidenden soň bularyň hemmesi aşak garap turdular. A daşary çykandan soň, bular aýtdylar ki, indi elimizden gelen işi edibereli diýdi. Her kimiň öýünde gulamy musulman bolan bolsun, inisi musulman bolan bolsun, agasy musulman bolan bolsun, zulmy şürwediň üstüne diýdi. Daňyňlar, zanjyrlar bile bend ediňler, guýa taşlaňlar, mahbus ediňler, güne daňyňlar, Muhammedem nirde görseňiz daşlaňlar, uruňlar, eliňizden gelen zulmy aýamaň, indi halas boldy gepiň özi diýip bular şul meşwer etdiler-de çykyp gitdiler hemmesi. Amma hiç iş edip bilmediler. Allah Taala aýtýar, Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Allah Taalanyň nuruny bular öz agyzlary bilen, propagandalylykları bilen, dosiýalary bilen, tawtiýalary bilen we zulumlary bilen bend etmekligi halady. Lekin we ya'ballah Allah inkar etýär ki bular haky bend etse, edip bilmiýär illa aýutimma nurahu Allah Taala öz nuruny tamam etmän goýmaýar diýip subhanallah diýip awaz. Welew kerihel kafirun, muny bu kafirleriň özi mekruh görse, ýaman görse görübersin diýdi, Muhammediň muhafyzy meniň özüm diýdi Allah Taala. Bular muhalyfatçylygy eýlan etdiler dänigim soň günbe-günden bularyň özi sahabalarga, musulman bolan aýal we erkeklere Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge iza we teklif we zulum bermäni başlady. Amma katl etjek bolýardylar, katl edip bilen ýokdular. Näme üçin Allah Taalanyň özi muhafyzu nigahbanyty. Abu Jehal kança mertebe Pygamberimizi katl etjek bolup üstüne naýza alyp, üstüne daş alyp, hanjar alyp hawala boldy. Lekin ýanyragyna baran pille pes gaçyp gaýtýardy. Kowumlar soraýardy ki, näme bolýar saňa? Muhammediň ýakynyna barsam iki şir meniň üstüme hüjüm etýär diýýär. Subhanallah diýip awaz. Ukba bin Abi Muaýt boýuna çadyr salyp bogdy pygamberlerimiziň katl etjek bolup, amma edip bilmediler. Inşallahul aziz, pygamberlerimiziň gören teklif we zahamatlaryny, zulumlaryny we haýyr aýanda mejlislerde beýan ederis. Aziz kowumlarym, aziz mehmanlarym, aziz moýsefitlerim, aziz jowanlarym, uzagy ýakyndan yhlas bilen öz mahbub pygamberiňiziň syratyny eşitmäne gelipsiňiz. Allah Taala hemmelerimize sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Baýat ki bizler hem hakdan difager bolaly. Muhammedur Resulullanyň dinine.